Hamdan ve musalliyen emma ba'd. Aziz Müslümanlar, qaragınç bawatta bir şeýre bitdim. Elbetde men bir dostum iltimas etýärdi, o haýyş etdi bizden alymyzdan. Emma şunarsan özüm hakykata aýtmalydym. Hawa ýöne şunçalyk bar. Hawa bu şeýre naqys tamam etmän okuýmaly boldum. Hawa tamam etmän okuy wagt tapmadım tamam edere. Aýynda neger bulkul tamam edebilsem, mükemmel edebilsem inşallah dubar çykarar. Oňa çelle hawa naqys bolsam hawa bir azıcık beýan etdim. Bir mezimden qargynç adamlar bada. Ol ulatlaryň hakyna, hawa mal mülküne, güzerana ýa hemtaýatna ýa ýene birine sepetini der okarga goýaýarlar. Şo qargynçyň garamanlygyndan gargamal däl diýip, hawa şeriýatda dürüst däl, qargynç qargan adamyň özüniň hawa beýişde barjak Allah gumana diýip bir şygyr bitdim. Hawa Allah tebarek we teala kabul etsin we men iştirada qargynçdan özüni saklasyn. Musulman sen hakallany bilýorsun. Akallanı bilsen qargınç qargama, qargınçdan nahayet günah alıyorsun. Akallanı bilsen qargınç qargama. Ferişteler amin diyer asmanda, ahmak adam qargınç bilen pesmanda. Qargınç bir bet iştir Hudanın yanda, hak Allah'ını bilsen qargınç qargama. Qargynç bir lanetdir halkyň hakynda, musulman sen bolma munyň şekinde. Qargynç kabul bolsa kimiň çekinde, musulman sen zinhar qargynç qargama. Hudadan umidli qargynç qargamaz, Hudadan umidi bar adam. Qargynçly bolmasaň aklyň dargamaz. Böyle nesihadi atan sargamal, aklyň bolsa zinhar qargynç qargama. Hudadan bi umid qargynçly bolar, qargynçlynyň kulpet başlaryna geler. Kıyamet gün bolsa saralar solar, hakyň alynda. Akly pikiriň bolsa zinhar qargama. Hakyň bet görýäni qargynçly adam, qargynçlyny basar gam üstüne gam. Kıyamet gün bolar qargynçly matam, mundan biýan birem qargynç qargama. Özüňe dözmedik zadyň bir gişe, eger musulman sen dözme hiç gişe. Agzyň bilen kulpet getirme başa, ýagşylardan bolsaň qargynç qargama. Bedbahtlaryň işi qargynç qargamak, qargynçdan bir gelen döwlet dargamak. Meniň işim gaýry halka sargamak. Qargynç qargamaň diýip, döwletiňi dargatmaň diýip, bagtyňy getirmäň diýip, kıyametyňi berbatlamaň diýip, dolup daşak bolsaň qargynç qargama. Şol hatalyandan okuyup berenmedim, nergatrak fikiresen, hawa kulagat düşsünler. Bedbahtlaryň işi qargynç qargamak, qargynçdan dur gelen döwlet dargamak. Meniň işim gaýry halka sargamak. Qargynçly bolmaň diýip, hawa dolup daşak bolsaň qargynç qargama. Qargynç bilen bagtyň ýatar garalyp, gamly kulpet şarýanyňa oralyp. Kıyamet gün bul agzyňdan soralyp, bagtly boljak bolsaň qargynç qargama. Qargynç çykan wagty agzyňdan gürläp, uçardyň asmana guş bolup terläp. Eýesin aktarar gynanyp derläp, imanyň bar bolsa qargynç qargama. Eýesin tapmasa geler üstüňe, tawqlanet bolup ýapyşar saňa. Onuň şeraraty degmesin maňa, bedbahtan bolmasaň qargynç qargama. Hususan hem ogul dogan gyzyňa, eke ýata baba iziňa. Bagty ykbal perzent düşse ýüzüňe, gün güzeran üçin qargynç qargama. Her kança gynansaň ýa görseň azap, qargynçdyr Hudadan bendesine gazap. Eger gezjek bolsaň özüňem bezap, iki dünýä onda qargynç qargama. Iki dünýä serap turgry kem ýap boljak bolsaň, bagtly boljak bolsaň, qargynçyň bir harpyna aklyňa, agzyňa getirme.
Egeçeni kellen urup ýarsalar. Gargıyanyň jaýy cehennem bolar, gargynçla Hudaanyň gazabı geler. Bahtu taxty gidip awlady öler, awladyň öldürip gargynç gargama. Her kança awlatdan görsen kulpedi. Hawa bir akıl döler. Bi akıllar azap berse hem ezberseler gati. Eger boljak bolsaň hakyň ülpedi. Şonda hem gülüp ýör gargynç gargama. Gara? Her kança azap berýän jebreselerim gülüp ýör Huda üçin. Hakyň ülpedi boljak bolsa, Huda taala rafiq boljak, dost boljak bolsa. Halim bolar musulmanyň ýöregi, sawap bolar adam zadyň geregi. Gargynç gargap harap etme ýöregi, hak musulman bolsaň gargynç gargama. Huda hem bet görer gargynçly halky, gargynç gurt-gurtga. Awa gargynç gurtga bolar merdeme gülki, namaz rozan galmaz sawabyň belki. Tövbe edip ağla ayt, hawa tövbe edip ağla eýýäňe elki, özüňi gör halky, hawa cehennemden gorksaň gargynç gargama. Ýöne biräderler, gargynç garmak, zalim bolmak, adam öldürmek emmeden bir jümleden bir uğur gelýärler. Adam öldürmek, kipiňe adam öldürmek. Boş hawa garynjana batança bilmek, kesewde önce bilmän. Bir tarpy ýerinde bilmän adam öldürsen keyf edip, hawa şoň bilen gargynç iki günah bap beraber şoň. Hawa şol öldüren adamyň näse arymydyk adam, zalim adam, o gargynç bir adam hayatyny tabat etýär gargynç bilen gargap. Gargynç gargap bir bendäniň, bir musulmanyň hayatyny ikinjärini tabat etýär. Oňa öldürenen o beter bolýar. Onuň öldüren ýaşy bir adam-da. Oňa şol akym zalim Allah taala ýaşy görürmi däne? Huda hem bet görür, gargynçly halky ýydy gaýla. Gargynç gurtga bolar, merdime gülükýär. Namaz rozan galmaz sawabyň belki. Tövbe edip ağlasaň, eýýäňe elk, ağlagyn eýýäňe elke, gargynçdan özüňe hawa cehennemden gorksaň gargynç gargama diýdi gaýry. Ha. Halka gargap özüň, hawa özüň galma salamat. Helaket özüňe gargasan gargajak bolar. Onda özüňe dam gargama, ölüm bir naşkurlyk bolýar-da. Olam Allah taala beren nimetlerini, beren rızkyny, beren ýaşyna, o dünýäge getirene olam naşkurlyk, olam ýaşy däl. Allah taala elňe goljar bolsun ýa milýon günah, özüňe gargamagam. Merdim sen gargamaldy, halk nämişiň malsyň? Merdim Hudaanyň mulky ol. Allah'ın mulky nämişiň malsyň? Ýagşysyň ýaman etsin. Halka gargap özüň galma salamat, özüňe gör halky etmän melamat. Duzakhlykdan şul gargynçlyk alamat, agzyň bilen hawa, agzyň bilen üzme mus, hawa, duzak bolmasaň gargynç gargama. Eliň bilen ursen halkyň gelen, halkyň eliň bilen ursen gaharyň gelse, agzyň bilen urma. Agzyň bilen urma musulman bolsa, hawa. Öýýot ýöregiň awir, öz ýöregiň awir gargynçyň gelse, imanyň bar bolsa gargynç gargama. Näme diýdik? Eliň bilen ursen, o ýöne gargynç gargama diýdik-de. Sellesini ýardan öldürdiň, näme şeýsen et ýöne gargynç gargama diýdik. Agzyň bilen hawa, agzyň bilen üzme musulman bolsa. Eliň bilen ursen gargynç gargama, agzyň bilen urma. O üzme dälekene. Eliň bilen ursan gargynç gargama, eliň bilen ursan gaharyň gelse, agzyň bilen urma musulman bolsa. Emma ýöne kafir bolsa bu şu wagt kafirler musulmanlara başga azap, qasam salatul azap berýär. Her ýerde görsen kafirin şeriatyny merdimler, derbeder hak beter, hawa hak beter, hawa hon beýek san murkedy berýär merdimler. Merdimler ne namasy galdy, ne ulady galdy, ne atyna ýaşy, ne hajysyna mawlasy. Hatta bir aram oturan mawlaty şunam goýmady bu kafirler. Baran ahirinde şunam çykardy gorjal. Ýöne şu kafirlere basanygym adam şuda bilen ýok. Ya asly ýagşy şuňa da gargamanda topik dua etmeli. Emma maňa agryň baran ýokdan topik dua etmeli sebil. Bir munafiqu aw murtadu kafiru binatalere da gargamata boljak taýmaňa. Ýöne lekin musulman bolsa bir herkes oňa gargayama. Musulmana gargama Allah taala gargadyna galarsyň. Tap edip sen kafire da gargama, bolmasa bu bödi baýsaň bir ýoly bar. Aýta kafir berdigara, şul munafiqlary, şul kafirin aba gulamlaryny, dostlaryny we şul kafirleriň özlerini özüň ýagşy ýöle hidayet etgin. Rasul eger kabyly tawfik bolmasa,
hidayete buların nesibesi yok bol hidayete nesibesi yok bolsa bular nisina boletkin musulmanın üstüne bilen zulmunu musulman yurtun bilen zulmunu götürgün bular yerin yerinde mağlup musulmanlar galip etgini dilesen bir yol barında näme için diýende 40 ýyl bar gatada bu kafirler bedbahtlarda rakam näreňler bilen içmede gada tafraka taşlap öldürüşýi tu öldürüşün ýok bedbahtyn gara iki musulman urşy indi iki musulman diýildi musulman tarap bolmuş bolan däldi ýerinde onu bir kinayetin bir istilahan ayda ýörse iki musulman diýip bolmasa musulman diýip näme edeceksin onun kanunyny ýörtjek bolup demokrasi kanunyny hukuky beşerini ýörtjek bolup ondan maşy bir adam ýetimleşip bir adam pul alýar şu kim gul bolýar şu hojatynyň gulamy bolýar ýetim bolýar şol adam kim günlük pul berse kim aýlyk pul kim ýyllyk pul berse şonuň gulamy bolýar şol osan bu bedbahtada gulam bolmaly däldi muňa ýani adam iki musulman diýip aýda ýerde şoňa agyň baran ýok da agyň gaty gelýärdi hawa eger özüň hemen intifak aramy üçin bu kafirlerin milletinde görýär bu üçin adamman gelbilen ýok bol da azmal däldi soňa da oňa tarapda tapylma bolmaly däldi oňa ordur ýönem öz mollan öz hojaň adyna el gaýda takyp terörist takyp hemen tany birin mollan onuň öz komum öz garyndaşyň öz gysla biriň ol neden indi el gaýda şu Kur'an'da el gaýda boldy Huda el gaýda peýgamber el gaýda terörist boldy mende ey azap nadan sen kelanan arçakan ýenäme sanygym falana diýär pik keleden piçgary edildi kelen piçgardan onu görsen Amerikadan ok getirdi falak getirdi pul getirdi öz raýatyny ursa mundan adyr kelen piçgardan norma ha Oğul gıydadın köbüyanda dursun atena gaharesa el bilen nursun yeddiyat bigana tawfiqan bersen tawfiq kendilegin gargın çıgargama gargınçliğinin huda görmedi yüzlerin duzak eder gargınçlılar özlerin çıkarsa ağzından lanet sözlerin lanet köp ayde gargın çıgargama canına gaygır halka goy halka halkın hemmecige hudanın mülki özüňi bir düzle hemmeden ilki lanety söz aýdyp gargyn çıgargama hidayet dogasyn halklara hidayet dogasyn halklara belki näme diýdik lanety söz aýdyp gargyn çıgargama lanety köp aýdyp gargynçly bolsaň öz başyňa geler gargynçlaň ölseň tawfiq dogasyn edip musulman bolsaň ýamanyň hakynda Hudanyň mülküne gargyn çıgargama Hudanyň mülkü şul gargyon zadyň ýansa ýöreginde gargynçly oduň oň bilen tapmarsaň kalbyňda şadyň Hudadan gork halka gargyn çıgargama janyň gamyny da halka goý halky Zat hidayet etsin musulman mülki Toğun oğurlasa şagalya tilki şonda da hakyna gargyn çıgargama Ayallar gargynjyň uğrunda bolýar şol sebäpden onuň perdendi ölýär Oňa kim hoş bolýar kimseler gülýär şol sebäpden zinhar gargyn çıgargama Kimi öldürýärsiň günahkar bolup gargyn çıgargap öleniň ýyzynda saralyp solyp bahtly boljak bolmak bu dünýä gelip mundan biýan zinhar gargyn çıgargama Oğul gyýda güzerana hisada gargyn diýen zady getirmeýärda towbat gelse-de awaga har bir wada Müslüman sen bolsaň gargyn çıgargama amin ya rabbil alamin aziz musulmanlar gargyn diýende agza almaň eger Hudadan umytyňyz bolsa beýişde berjek niýetiňizde bolsa arzuňyzda bolsa Hudanyň razylygyny tapmak arzuňyzda bolsa Huda Taala anda şermende uresi wa awaga harna giripler bolmaýyn diýseňiz gargyn diýende katyn agza getirmäň katyn ýörege getirmäň Allah tebaraka ve teala hemmelemede tawfik bersin gargyn diýen lanet diýen zatyn özüne nijat bersin Amin ya Rabbel Alemin.